Çagalykdan eşitýän, käme har bolsa ýüzüme aýdylýan jümle bar. Ýyk özüň dünýäň düzi däjek bolýar. Düzi dinlersiň. Bütün ýer şaryna ýetişlerini onçadyna biljekler. Ýönen ha öz dünýämde ýolda ýyzygabat gidenleri göreyim, ýetişýärin. Men bir zada düşünýärmi? Men üçin hem bileniň bagtly bolmagy isleýändigim akmaklygyň bir görnüşi ýa kabul edilýär. Bu näme bolmaly? Adamlar bagtly bolmagy münafik dermi? Oýlar bagtlyar bolsunlar. Azy ýerlikde ýaşasynlar. Men olaryň hepsine bagty isleýän. Ya bu mümkin dälmi? Mümkindir. Cennetde ýaşaýan adamlaryň hemmesi bagtlylymış. Okadesi ýasalara görä. Men muňa ýüregim bilen inanýarmyn. Biziň ýaşap gören älemizde de mümkindir onda. Ya bagtly bolmak üçin hökman suratda ölmeli bileşik. Zo.